Hemmä salam ildeşler. Siziň bilen siziň bilen men Frank kanalyndan Yhlas. Bu gün biz Dream, Dream kimden bardygy düşündireýin size. Dream amerikanskiý youtuber Minecraft düşürýär, ýöne ol gaç ökde speedrunner, hemme bet priýomlary bilýär Minecraftda. Indi bolsa bu wideoda men adyny okansyňyz wideoň Dream'iň momentlerini gaýtalajak bolaryn. Men Dream'den ökde diýemok özüme prosta şoň momentlerini özüm gowy gördüm we şoňy şu wideoda gaýtalajak bolup görerin. Kän gaýtalap bilmezligim mümkin bolsa, eger gaýtalap bilsem has gowy. 3 sany momentleri bolar. 3 sany momentlerini bir-birden gaýtalarys. Häzir bolsa birinji momentlere geçeýin. Duruň dostlar, birje minut. Men täze skin aldym görşüňiz ýaly. Eger gowy gören bolsaňyz, aýdyň gowy görmedik bolsaňyz ýene öňkä öňkä geçerin. Ýöne meň özüm üçin gowy sebäbi F harpym bar köýneginde gowymy. Indi dostlar men size birinji moment görkezeýin. Birinji momentden gaýtalajak bolaýyn dostlar. Başlalyň. Görşüňiz ýaly dostlar moment bet ýöne men birinji gezekden gaýtalap bilmen 100% ona da ýöne men gaýtalajak bolup göreýin dostlar. Hany indi bolsa başlanyň. Görşüňiz ýaly ullugan dagly ýaly dagly ýeri gurdum men. Indi bolsa şu taýdan özüm böküp göreýin. Daway. Huf. Ýok, dostlar birinji gezek bolmady, birinji moment bolmady, ýene bir gezek bökýäs. Dostlar ýaman kyn o, barlajak bolup görüň o, prosto ýaman kyn dostlar. Hoppa, bolýa. Daway şu gezek, şu gezek işle, işle, işle. Ýok, bolmaga. Mhm. Ýaman kyn aý. Ýok, ýok. Yes! Yes! Çyndan bir işleýär o. Kömme janyň gitmeýär da sen ha dursaň şeýdip ö edibildim o. Dostlar birinjini edip bildik. Eger sizem barlap görüň özüňize edip bilseňiz malades. Bu momentleň hemmesi hem kyn. Men bolsa ýa birinjini etdim. Ikinji üçin ýene 2 bilen üçünji momentli galdy. Bu wideo kiçiräk bolar. Sebäbi men iň soňunda wideoň aýtjak zatlarym hem bar. Şonuň üçin indi gön ikinji üçünji momentlere geçeliň. Muny edip bildim. Yes! Dostlar erkek erkek edip bildim. Indi ikinji moment. The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Dostlar siz ikinji momentem gördüňiz. Men öň öňem bu moment barada eşidip gördüm. Şuny ýaly düşüp bolýar diýip e, dreamem edipdir. Men onsoň öň bilýärdim şuny ýaly uçup bolýandygyny. E, Wyžywaniýada ýöne entek hiç hiç edip görmedim. Indi bolsa häzir e, wideoda etjek bolup görerin dostlar. E, gämini goýýas we münýäs. Düşýäs. Hoppa, hoppa. Hoppa. Öý, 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 ýok, ýok. Dostlar, e, birinji moment işlemedi. Birinjide öldüm. Şonuň üçin men köpräk gämi alaýyn elime. E, sebäbi has köp o gaýtalarmy etýän, sebäbi moment kyn. E, howany düzetýäs häzir dostlar bir minut ana. Indi bolsa momenti gaýtalasam bolýar. Men ýene wyžywaniýa geçýän. Bökýän. Ýok dostlar, şular işlemez. O men pikirimçe. Hey, nirä gitýäň? Gem üstümden gelip kelläme degdi o meň. Dostlar men çyndan hem kyn. Men ýene gaýtalajak bolup göreýin. Kän gaýtalap bilmedik ýerlerimi geçirip görerin. Düşemogam ýan tak men. Ha, düş düş düş. Böksene. Bu. Ýok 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 dur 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 dur. Şona da dostlar başga momente düşdüm aşağıma gämi goýup ýokdy bit boldy. Opa, bäsgile kesler dostlar ýene ýene gerek gitýäs. Onuň üçin men ölýän bärde. Tak gitdik. Ble dostlar ýene bolmady. Ýene bolmady. Öt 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 çykma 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 ýene. Ýene bir gezek. Tak. Tak tak daway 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 daway. Geçme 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 geçme. İçine otur içine otur içine otur. O içine otur. Oh. ya daway daway daway. Yok yok gitme gitme. Ay dok buna dostlar men boldy diýip hasap edip bilmerin. Sebäbi bu gowy işlemedi. Şu gezek hem barlap göreýin. Şu gezek polny bar güýjüm bilen etjek bolup göreýin. Şu gezek işläýmeli dostlar. Hany. Ýene barlap göreliň hany. Men öleýin. Şu gezegem gowy dostlar gowy diýip men bolny güýjüm berip işlejek. Daway bas. Tak. Ýuwaşjadan howlukman edip göreýin ýöne. Wo. Ne dostlar işlejek etmeýdi Gaç oturýas. Bökýäs, oturýas. Okdy. Ýok, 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 ýok. Ýok. Hmm, ýok, işlemeýär. Men işledi hasap etjek. Al dost, men haçan hasap etlerin? Haçan, haçan-da men doly diňe gämide düşende hasap eder. Indi bolsa men diňe şeý basyp gidip göreýin-de dostlar, näle bolar ha? Hiç hili içinde oturmany zat etmän diňe basyp gidip göreýin şeýdip. Düşdüm özüm men şu Dostlar ine düşdüm erkek dostlar men bunu gaýtalap bildim. Dostlar momentler hemmesi hem kyn ýöne men esasy häzir Paşti aňsadragyny aldym. Men wideodan daşary bir moment barlap gördüm. Etip bilerimkam, etip bilmezmikam şu wideoda diýip. Ol çür-çür kyn moment. Ol gören bolsaňyz bilýänsiňiz wersakda gaçyp barýarka gämi ýasaýar. Ol men barlajak bolup gördüm gaty kyn. Bularyny tak barlap görmedim. Sebäbi men daşyndan öňem öň etip gördüm. Bilýärdim aňsatdygyny. Ýöne aňsat bolar aňsat däl. Köp gaýtalasaň ýeňip bolýar dostlar. Intägem men düşünmän kamera düşürmänem köp gaýtaladym muny. Häzir onuň üçinem Bu dostlar moment taýýar dostlar indi. Taýýar bu moment. Arkaýyn üçünji momente geçip bileris. Üçünji moment men gowy görýän momentim. Iň owadan momentleriň biri. Daway dostlar üçünjini görüň siz. He's so dumb. I just want to see him die. Come on. Oh, he's on the edge of a lava pool. Oh my god. Get him. What? What are you doing? Oh my god! What? How? What? Dostlar siz üçünji momentem gördüňiz. Men iň owadan görýän momentim şu. Sebäbi bir hili üýtgeşigräk moment. Öň hiç men muny hiç ýerde görmedim edilişini. Şu şu gün bolsa şuny özüm gaýtalap görjek. Ine ýörite şoň üçin ýol ýatak goýdum gämil. Toşny 4 gämi bilen geçip bolýar. Şuny hasaplap gördüm men. Ýöne entek geçip göremok. Tak barlap göreliň. Oh. Birinji de bolmady dostlar. Daway ýene bir gezek. Opa, opa. Bile, goýma hatdan çykypdyr o dostlar, bile. Goýma hatdan çykypdyr. Ýöne men bu zatlar öňem gämi goýmakda kän kyn, kyna däl öýtýän gämi goýmak goý, birinji gezek dolmady abi. Birinji gämi goýup bilseň, ikinji, üçünjini gaýtalamak kyn däl dostlar. Häzir men ölýän. Öldüm. Tak, ýene bir aç gämi alaýyn elime. Daway dost, daway. Şu gezek men geçerin. Daway bas. Dostlar geçdim. Dostlar geçdim. Moment kyn däl eken onýalak. Men men kyn katyp pikir etdim. Dostlar geçdim men. Men özüm korkup men Minecraft oýnap bir. Şonuň üçin geçmek kyn düşmedi kan. Gämi alýas ýene. Ýene bir gezek barlap görün. Ýöne bu gezek 3 gämide. Men ony gaty dogry etsem kyn bolar öýtdüm. Ýöne olar ýaly beýlekiler ýaly kyn däl eken. Beýlekiler mundan kynrak. Ilki esasan men birinjini kyn gördüm, oýam şol aňsat ýaly gaýtdy. Dostlar, hemme momentler taýar. Ýene Dream momentlerini gaýtalamam isleseňiz, mundan hem has kyn momentler gaýtalamak isleseňiz, hökman like, kommentariýa, podpiska ýazyp bilersiňiz. Indi dostlar, bu wideo näme üçin şu azrak bolany we näme üçin 3 momentden duranyny aýdyp bereýin. Men şu hepdede, indiki hepde wideo bolmaz kanalda. Kime gyzykly bolsa, soňuna ýeterler düşüner. Näme üçin wideo ýok bolmazdygyny indi. Sebäbi men indiki hepde başga welaýata barýan. Öz kompýuterim ýanynda oturmaýan. Şonuň üçin indiki hepde men YouTube'a wideo goýup bilmeýän. Şonuň üçin hem diňe şu günlük size şu zat, şu zatlary aýtmak üçin bir kiçiräk wideo taýýarlaýyn diýdim. Indi bolsa kiçijik wideo da taýýar dostlar. Dostlar öňki aýdyşym ýaly wideo gördüňiz ýaran bolsa like, komment, podpiska. Indiki hepde däl, ondan aňyrky soňky hepdede hökman wideolar bolar. Men gelemden siz üçin ýörite wideo çykyp başlaryn. Bolýar dostlar. Hemmä köp köp sag boluň. Hemmä sag boluň poddeşkaňyz üçin. Paka paka.